Imanly musulman doganlar! Hajy dädeler, özüňizden çürim, beter-de içeriňizden çürim we gülala türkmen jawan oglanlar! Ynsan ady üstünde-de, ynsan unsdan gelýär. Höwürdeş tapýar, şoňa görä ýoldaş gitýär-de. Ynsan onsdan höwürdeş tapakana, şoň menen ugurdaş gidäýgen bolýar-da. Bir görseň tanyş, iki görseň garyndaş diýip, ýoldaşyna eser alaýgan bolýar ýoldaşyndan. Reňk alýar, gylyk alýar. Oho muny höwürem mana gürrüň bolýa-ha ýoldaş gürrüň. Bä! Men şu işleýän edaramda, işleýän karhanamda, işleýän kargamda, oturyşýan tükänimde, oturyşýan öýümde, oturyşýan adamym we meň gyzym menen oturyşjak boýdaşy, meň zenanam menen oturyşjak zenana, We men bir hemsaýa bilen gatnaşjak bolsam, men bir hemkar bilen gatnaşjak bolsam, höwri hesabyň çekmeli zat taşy. Özüňi, wujudyňy, sen ahlagyňy, imanyňy sogryp alyp gitýän zat tabi ýoldaş. Iki zat-da ak, gara. Gowy, biderek. Çyn gowy bolsa, gowulara gaşyn alyp gitýä. Biderek bolsa-da bidereklere gaşyn alyp gitýä. Bu bir hal-ha görnüp duran zat be. Muny hamana mukaddeme çini edip, kefe owadanlap ýörmeli däl. Könül aýdypdyr-da, Baýguş jugt aşgally gezer, bilbil bilbil saýraýan gülle gezer, gülüň üstünde, bagyň üstünde gezer diýipdir. Jugt baýguşyň yzyna düşseň, aşgalhana bararsyň, bilbiliň yzyna düşseň, gülhana bararsyň diýlen bir gadymdan farsça goşgulary bar, ony okysaň gijä galjak. Eýämiz Allahy Züljelal Mälikül Mülk, Subhane zil izzet, Subhane zil azamet, Subhane zil mulki vel melekut bolan Allahy Zülcelal, Subhanallahi halikil leýli wen nahar, Subhanallahil wahidil kahhar bolan Allahy Zülcelal ýoldaş hakynda Saffat surasynda aýatlar inderipdir. Oturyşyp turşýanyň üstünde. Iň gowy zadyň biri adamyň ýoldaşynyň gowy bolmak. Sen sen däl şo tarapyň elinden tutup dowzaha eltýän zat-da ýaman ýoldaşdyr. Ýaman oturyşýan, ýaman turuşýan kän karhanalarda Kargalarda pahyrjyk ozal allanan bir jowan oglanlar bar. Indi biz öz gözümiz bilen görüp, Allaha köp şükür içinde gezip beren gürrüňimiz indi. Kitapdan gözläp, taryhdan gözläp aýdylan zat däl. Şu mahal gaýtjak gürrüňim. Karhanalarda pahyr işläp be, bir gül ýaly jowan oglan ýanyma gelip aýtdy. Aslen şu iki dogan ýa üç dogan ýa ýeke özi işläp dur diýe. Kary jan diýe, Allahümme salli ala Muhammedi bilen akla diýe ahyryna çenli diýe. Hamana ettehiýatu mekdep okaýan hemmämiz bilýäs ettehiýatu kynrak, Allahümme inna nestainika kynrak gadymdan bir Şu Allahümme salli ala Muhammedi bilen akla we ala ali Muhammed kema salleýte ahyryna çenli. Oňam indi şi gowy oglanlar bilen ýoldaş bolup, oňam gelip begenip aýdardy, namaz öwretdim şolara diýip. Ýoldaşyň eserini gözle. We nagadar Tähranda, Maşatda ýa beýleki şäherlerde ýa her ýerlerde bolsun, öz ýurdumyzda ýa haryç ýurtda bolsun, bir ýa okaýan ýerde danyşgasynda ýa şu işläp çörek çykarýan ýerinde pahyr ozal ýa ene-atasyndan ýa obasyndan bir terbiýet görmäni bir biderek haram içgileri Içip-de işläp beren oglan, şo karhana, şo karga bir gül ýaly oglan barýa, ýuwaşjajykdan muň arassalygy şolara eser goýup, düýp toba etip gezip beren gül ýaly oglanlary gözümiz bilen gördük. Allaha köp şükür. Ýoldaşynyň eseri-de. Ah, ýoldaşynyň derman eseri-de. Ah, ýoldaşynyň derman eseri-de. We nagadarlarda. Hemmäňizde ýetik, hemmäňiz içinde şu mübärek jelesäge ýoldaşynyň elinden tutup, ine şu oturan mübärek tefsiriňize, mübärek Sire-i Nebewi, Nebi-i Ekremiň derman sözi ýaşaýşyny aýtýarkak-da. Gel dost sen birje gezek gel sen bir gezek şirket et-de gör sen diýip, nagadar neferi özüňiz eliňizden elinden tutup getirdiňiz. Ýa nagadaryňyz sizi dostuňyz getirdi. Ozal aý aýyrsan aýt bijire gürrüňleri diýýän adamlar bar şu mejlisde şu mahal. Emma nurunyň içinde, berekediniň içinde keýp edip otyryn. Ylym mejlisinde perişde ýagýan, nur ýagýan, rahmat ýagýan, Allahy Züljelalyň kelamynyň manasy aýdylýan jelesede gönenip otyr. Kim getirdi seni? Dostuň getirdi. Birje gezek gel sen, birje gezek şereket et diýip alyp gaýtmadymy bir toparyňyzy? Ýa bir toparyňyz başga ýoldaşyň elinden tutup getirdiňiz? Ýoldaşyň eseri-de. Gowy dostuň eseri-de. We ohm dosty ony getiripdir. Ol din, diýanat, Hudaý, pygamber, dünýe, ahyret nämedigini düşünipdir. Bi Ýa molla bolupdyr, ýa sofy bolupdyr, işan bolupdyr, teberrik bolupdyr, Hudaýyň dosty bolupdyr, azançy bolupdyr, ymam bolupdyr, halkyň işine ýortup beren, ak ýürek bilen hytmat etýän bolupdyr. Ol dostunyň berekedi ha şol. Jan dostum diýip elinden tutup, hamany bir gezek mübärek jelesä getiripdir. Bu dosty Allaň dosty bolup gitdi indi. Aryf bolupdyr, Hudaý tanaýan bolupdyr, öwliýa bolupdyr. Weliýullah bolupdyr, Allaň dosty bolupdyr. Eý jemaatlar, Allahy Züljelalyň kelamyny aýtmakak şu gürrüňi aýdyp düşsek-de boljak. Ýoldaşyň eseri barada, ýoldaşyň haky barada. Şonuň menen gatnaşanyň bäri, şonuň menen oturyşanyň bäri öz-özüň sen Hudaýa ýakynda, gowy dost-da şo. Ýa bir adamlar ýa bir zenanlar bar. Şony dosty, boýdaşy gowy adam diýýär-ha. Ýöne şonuň bilen gatnaşyp, şoň bilen oturyşany bäri öz-öz Hudaýdan daş alyp barýar. Bu görnüp dur, biderek ýoldaş we biderek boýdaş da şo. Şoň bilen oturyşan, şoň bilen gatnaşany bäri öz-öz dinden daş alyp barýar-da. Bir bibereketçilikle bar-da. O görnüp dur bir döwür biderek ýoldaş-da. Muri miskin hewesi daşt ke der Kabe resed. Dest der paýy kabuter zed we nagah resid. Garynça pahyr men Mekgä gitjek, maý men Käbä ýeterinmi diýýärdi. Garynçadan kynlaşdy, Käbä ýetjek bolsa, aý aýyrsan aýt, menden daş deý Käbe diýerdi. Hamana bir adam bolýar-da, Aý, men namaz okyp, men tefsire gelip, men gowy adam bolaýyn, aý, menden daş deý diýýän adamlar bardy. Mury miskin hewesi daşt keder Käbe resed. Emma umydy ýokdy. Aý, men Käbä ýeteýin. Dest der paýe kabuter zed we nagah resid. Kepderiň, guşuň, gögerçiniň aýagyndan ýapyşdy, görse Käbäň düýbünde dur diýipdir. Ýagny gowy ýoldaş tapdy, Hudaýyň dosty boldy-da. Dest der paýe kabuter zed we nagah resid. Indi men garynça haçan Käbä ýeterin diýip bätde, guşuň aýajygyndan ýapyşdy, o kepder-de uçup gitdi hamana Käbä gaşyn, kepder baryp gondy, görse garynça Käbäň düýbünde dur. Eý, men haçan gowy adam bolaryn? Aý, ýo, men Hudaýyň dosty boljak. Men bat günäkär adam, men bir biderek adam. Aý, ýo, menden bir zatlar daş deý aýyrsana diýýän oglanlar bar. Halwatda, halwatda, ýagny ýekeje özka günäsi ýadyna düşüp, indi gözünden ýaş akdyryp otyr. Indi Allany zikr edip, yşk edip, mähebbet edip, Käte gelip soraýa, men şu günlem namazymdan lezzet alamak, men näme edeýinkam, näme etsemkam ýa bir etdimmikam diýip sorap otyr. Kim şul oglan? Ozal aýo men mesjide baryp bilmerin diýdi, aýo men namaz okyp bilmerin diýen jowan oglan-da. Indi Allaň dosty bolupdyr. Eý bu gürrüň nagat ärzeşli, eý bu gürrüň nagat maňa gerek gürrüň, nagat saňa gerek gürrüň, nagat gelinlere gerek gürrüň, nagat hajy dädelere gerek gürrüň. 80 ýaşynda adamlar bar, dostuny allanyp kesip häzirde. Agtyk aglap otyr, kakama doga et diýip. Gelin aglap otyr, gaýynatamyň. Ugrundan çemesinden baryp bilemizak, namaz okudyp bilemizak diýip. Ýoldaşyny allanýar diýip, gaýynatam diýip. Bu hemmämize gerek gürrüň. Allah Taalaň kelamy da, eýämiziň kelamy.